Meniň nikahym boldy. Biziň iki tane çağalarymyz hem bar. Häzirki wagtda çağalar meniň garamagymda. Meniň ärim çağalar bilen görüşmekçi bolýar. Men çağalarym üçin aliment alamok. Şunlukda egerde çağalarynyň kakasy aliment tölemese, men çağalarymı onuň kakasyna görkezmekden boyun gaçyrmaga hukugum barmy? Hormatly raýatlar. Bu sorag biziň bir agzamyzyň bize ýazyp iýeren sorag. Asyetinde de bu sorag nikahty bodulandan soňra çağalar terbiýelemeklik boýunça ýüze çykýan jedellerde ata-eneleriň iň köp berýän soraglarynyň biri bolmak bilen bu boýunça Türkmenistanyň kanunçylygyny düşündirmeklik ýerlikli bolar diýip hasaplar. Ünsverin, Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň kaýdalaryna laýyklykda aýry ýaşaýan ata-eneler özleriniň bilelikdäki çağalaryny eklep saklamaga gatnaşmaga borçly bolup durýarlar. Galy berse-de, aýry ýaşaýan ata-enelerim, men çağalarymy özüm eklep saklaýarym. Olaryň kakasyndan aliment almadym, aljak hem däl. Egerde çağalarynyň kakasy çağalar üçin aliment төлese, onuň çağalary görmäge hukugy emele gelýärmişin. Şol sebäpli hem men aliment belletmek üçin kadiýeti arda bermedim diýen pikirleri, garaýşlary ýalňyşdyr we kanuny garşy gelýär. Çünki Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 90-njy maddesynyň 1-nji bölüginde çağadan aýry ýaşaýan ata ene onu terbiýelemege, çağanyň bilim almagyna gatnaşmaga hukugy bardyr we borçludyr. Emde onuň bilen gatnaşyk saklamaga hukugynyň bardyr. Çağa ýanynda ýaşaýan atasy, enesi, atanyň enäniň beýlekine çağa bilen gatnaşyk saklamaga we onuň terbiýelenmegine gatnaşmaga pähsil bermäge hakynyň ýokdugy barada belirlendi. Başga çaýdyrany, mysal üçin çağalar ejesiniň eline saklanýan bolsa, olaryň ejesi kakalaryndan aliment almaýandygyny bahanalap, çağalary bilen olaryň kakasynyň duşmaklygyny, gatnaşyk saklamagyna pähsilçilik bermäge haky ýokdur. Sebäbi çağalary eklep saklamak we olar bilen gatnaşyk saklamagy bolan ata-eneleriň hukuklary hemde borçlary bir-birleri bilen hukuk taýdan baglanşygy bolmadyk. Türkmenistanyň Maşgala kanunçylygynyň kaýdalaryna esaslanýandyr. Hormatly ata-eneler, Türkmenistanyň esasy kanuny bolan Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 40-njy maddesinde Maşgalanyň eneligiň, atalygyň we çağalygyň döwletiň gorawyny durýandyr. Ata-eneleriň ýa-da olaryň ornuny tutýan adamlaryň çağalaryny terbiýelemegi we olaryň saglygy, ötüşi, okuw barada alad etmegi, olary zähmete taýýarlamagy, kanunlary, taryhy we milli däpdesturlary hormat goýmak medeniýetini olaryň aňyna ornaşdyrmagy hukuklydykları we borçlydykları barada belirlenen baradaky ýagdaýlary siziň çekmek bilen agzalan soraglar boýunça hukuklaryňyzyň netijeli durmuşa geçirilmegini gazanmakly üçin adwokatlaryň hyzmatyna peýdalanmak maslahat berýär.